Häzirki wagtda bütün dünýä koronavirusdan ejir çekýär. Her günne dünýäniň her bir ýurdundan näçe adama bu keseliň ýokşanlygy, onuň netijeleri aýdylyp dur. Şol wagtyň özünde Aramda Berdimuhammedow bolsa, jinayetçilikli ýagdaýda Türkmenistanyň ilatynyň ol virus bilen kesellenligini ýaşyrmagyny dowam etdirýär. Hem öz ýurdunyň raýatlaryna hem goňşy döwletlere hop aglanýar. 20 martda Aramda Berdimuhammedow bütün dünýäni howsala salyp geň galyran açyk köpçülikleň çäreleri gurnudy. Bizim çeşmämiziň ma'lum etmegine görä, diktatorun töwerek daşyny kurşan şol köpçüligiň ählisi öýlerine koronavirusyň ýoklugy baradaky testlerden geçirilipdir. Koronavirus boýunça test sistemasy ähli hökümet emellarlary hem geçirilipdir. Aramda Berdimuhammedowyň töweregini gurşaýanlaryň barysy hem onun doğan garnyşlary, Aramda Berdimuhammedowyň töweregini gurşaýanlaryň barysy hem onun doğan garnyşlary şeýle baragdan geçirilipdirler. 20 martda Türkmen Ýurt TV ynamdar çeşmä salyglanyp Türkmenistanyny eýýam koronavirusa ýokuşanyň bardygyny ma'lum etdi. Kesele ýoluganlaryň ählisi bir izolasiýada saklanýar. Infeksiýanyň ýaýramanyň öňüni almak, şeýle de keseliniň suratynyň ýa-da video ýazgysynyň çykmazlygy üçin ähli medisina işgärleriniň hem wraçlaryň telefonlary arasalanýar. Ýöne bar zady ýaşyryp sag-salamatlygy köpçülikde görkezmek Türkmenistanyň tutuş ilatynyň saglygyna howp awanlarýar hem adamlar arasyndaky gatnaşyklarda keseliň ýaýramazlygy üçin görünmeli aktivligi pezelýär. Koronavirus boýunça köpçülikleň barlaklaryň geçirilmeginden ýüz öwürmek, ol keseliň bardygyny dünýäden ýaşyrmak, ýurdun halkyna garşy bil kaslaýyn gyrgynlyga salyp genotsid etmegiň aktydyr.